Gepleyer Azatlyk radioty. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şuun 2017-nji ýylyň 17-nji marty hepdeniň annawyny eferde habarlar gündeligi gepleşigimiziň esasy bölegine başlamadan odal täzirlikleri dinleýän olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdiýew tanış edýärin. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump'ın Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamentiniň we daşary ýurt kömegi üçin maliýe çykdyjylaryň 3-den 1 bölegini çäklendirmek karary 16-njy martda ýurdun içinde we daşynda tanqidlandy we aladalanma döretdi. Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Antonio Guterres berk maliýe çäklendirmelere garşy çykyş etdi we munyň dünýäniň dolandyrjy institutlarynyň uzak möhletli reformalar boýunça tagallalaryna erbet täsir ýetirip biljekdigini aýtdy. Trump halkara uğramalarının parahatçılığı saklayıcı operasiyalar için maliye çıktıcılarının meçhöründe Birleşen Ştatlaryň paýynyň 28%'dan 25%'a çenli peseldilmegini teklip etdi. Fransiýanyň Birleşen Milletler Guramasyndaky ilçisi François Delattre dünýäniň güýçli Birleşen Milletler Guramasynyň we Amerikanyň dünýä meselelerine wepaly bolmagyna galmagyna ozalgysyndan has mätäşdigini belledi. Birleşen Ştatlar Birleşen Milletler Guramasynyň parahatçylygy goramak boýunça operasiýalarynyň maliýe çykdyjylaryny paýlaşmak bilen birlikde guramanyň tutuş büdjetiniň we Birleşen Milletler Guramasynyň agentlikleriniň çykdyjylarynyň 4-den 1 bölegini maliýeleşdirýär. Hytaý we Ýaponiýa parahatçylygy goramak boýunça çykdyjylara goşýan goşandy boýunça Birleşen Ştatlaryň ýa-ni barýarlar we herse çykdyjylaryň 10%-ni üpçün edýärler. Ýewropa Komissiýasy Ukrainanyň barha çökýän ykdysadyýetini goldamak üçin 600 million euro meçhöründe maliýe kömegini bermäge razy bolup, garz bermegiň şertleriniň daşynda birnäçe aýlap dowam eden kesgitsizligiň soňuna çykdy. Ukrainada 3 ýyl bäri dowam edýän uruş sebäpli Ýewropa bileşigi bu ýurtdan edýän tagallalaryny gowşatdy. Ilkinji nowat taýgaç eksportyna bolan gadagançylygy ýatyrdy we Ukraina hökümetiniň siýasatyny ütgetmek boýunça kanunyň taslamasyny işläp düzenligini belledi. Ukraina öz topragynda tutaşan uruşa garamazdan ykdysadyýetini durnuklandyrmak we reformirlemek uğrunda ajaýyp işleri etdi diýip Ýewropa Komissiýasynyň vitse-prezidenti Valdis Dombrovskis 16-njy martda aýtdy. Ýewropa bileşiginiň maliýe kömegi bilen bagly öňe şertleri ykdysadyýety döwre laýyk getirmek we Kiýewiň kökuran korrupsiýany çäklendirmek bilen bagly. Maliýe kömegi Ýewropa bileşiginiň Ukraina 2014-nji ýyldan bäri berýän jemi 2,8 milliard euro meçhöründäki puluň düzümine girýär. Ukraina bu pula uly mätäçlik çekýär. Fevral aýynda Ýewropa Komissiýasynyň başlygy Jean-Claude Juncker Ukraina 600 million euro meçhöründe pul kömeginiň berilmegi barada ýurdun premier ministri Volodymyr Groysmana wada beripdi. Gretsiýanyň häkimetleri 16-njy martda Halkara Maliýe Fondunyň Parijdäki darasynda partlan hat bokçasyna salynan bombanyň Gretsiýadan barynlygyny aýtdylar. Hata üçin Halkara Maliýe Fondunyň işäri ýeňil ýaralandy, edaranyň işärleri evakuasiýa edildi. Gretsiýanyň jemgyýetçilik tertip düzgüni boýunça ministri Nikos Toskas Gretsiýadan baran hatyň ýurdun konserwatiw opozisiýon kanun çykarjysy Vasilis Kikiliasyň adynan iýerilenligini aýtdy. Parijiň prokuraturasy derňewçileriň hatyň bokçasynda Gretsiýanyň poçta bergileriniň galyndylaryny tapanlygyny habar berdi. Halkara Maliýe Fondunyna ýüze çykan bu waka Gretsiýanyň anarchist toporynyň 15-nji martda Germaniýanyň maliýe ministrine iýerilen içi bombaly hatyň jogapkärçiligini öz üstüne almagynyň ýa-ni gabat geldi. Ortiýetiň kampaniýalary Birleşen Ştatlaryň prezidentlik saýlawlarynyň öň ýanynda Aktamyň milli howpsuzlyk goýunça geňeşçisi Michael Flynn'a $67,000 tölediler diýilip Demokratik Partiýasynyň kongressmeniniň 16-njy martda çap eden dokumentinde aýdylýar. Maryland ştatynyň wekili Elijah Cummings prezident Donald Trump'yň administrasiýasyndan Flynn'in daşary ýurtly hökümetler we bähwit görüjiler bilen kontaktlary barada köp taraply maglumatlaryň berilmegini sorady. Dokumentlerde Flynn'in 2015-nji ýylda Moskwada geçirilen çärede çykyş edenligi üçin RT telekanalyndan 33,5 miňden gowrak Amerikan dollaryny alanlygy görkezildi. Agdalan wagtdan 3 ay odal Flynn Trump'ın saýlaw kampaniýasyna resmi taýdan geňeşçi bolupdy. Flynn'in RT bilen maliýe aragatnaşygy daşary ýurtly hökümetler tarapyndan sowgat berilmegini gadagan edýän konstitusiýon düzgüni bozanlygyny Cummings aýtdy. Prezident Trump geçen aýda Flynn'i milli howpsuzlyk boýunça geňeşçisi wezipetinden boşatdy. Muňa öňkü generalyň dekabr aýynda Ortiýetiň Birleşen Ştatlardaky elçihanasy bilen geçiren gepleşiklerini ýaşyrmagy bilen bagly ýagdaýyň üstüniň açylmagy sebäp boldy. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.
Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günnäli gepleşigimize başlaýas. Efirde siz bilen men Sahra. Türkmenistanyň döwlet gazetlerinde ýurdun dürli velayetler etraplarynda hünärmenleriň yetmezçilik edýändigi we iş orunlarynyň bardygy barada bildirişler çap edilýär. Emma bu iş orunlaryna başga velayetlerde ýazga duran raýatlaryň işe ýerleşmekde kynçylyk çekýändigi aýdylýar. Adynyň efirde agdalmadlygyny soran Daşowudly 37 ýaşyndaky muallim Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň habarçylary bilen söhbetdeş bolup, mundan 2 hepde goloy öň Balkan velayet gazetine çap edilen bildirişden soň işe yerleşen diýen umyt bilen bu velayete gelendigine, emma öz umytlarynyň puja çykandygyny gurrun berdi. Maňa tanışlarym Balkan welaýatynyň gazetini Esenguly etrawyny türkmen dili we edebiýaty muallimining yetmezçilik edýändigi, iş orunlarynyň bardygy barada bildiriş çap edilendigini habar berdiler. Şondan soň bildirişdäki telefon belgisini jaň edip men Esengulyga geldim. Ýöne bir ýerde maňa bize senýal hünärmen gerek. Ýöne seniň pasportda ýazga duran ýeriň Daşowud welaýaty ekeni. Şonuň üçin biz seni iş alyp bilmeýäris. Her kim öz welaýatyny işlemeli diýdiler. Dip Daşowudly muallim aýtdy. 7 ýyllyk iş stajly we inni 2 ýyla goloy wagt bäri işsiz kösenýän muallimiň sözlerine görä, oňa Esenguly etrawyndaky mektep resmileri başga velayetlerde ýazga duran hünärmenleri işe almazlyk barada özlerine dillen berilen görkezmäniň bardygyny aýdýarlar. Olar başga velayetlerden gelen hünärmenleri diňe değişli ministrlik tarapyndan uğradylan ýollanma esasynda işe alyp biljekdigini duýdurýarlar. Daşowudly muallim özüniň Balkanda ýaşamaga taýýardygyna we agdalýan iş ornuna münasipdiğinin tasdiklanandygyna garamadan işe alınmadlygyny öz ýurdunda keseki tutulmak bilen deňişdirýär. Mektebe muallim gerek. Bu baradaky bildirişim inni adından 6 ay bäri çap edilýär. Meniň resminamalary iş stajymyň bu wezipä münasipdigini tasdikladylar. Ýöne pasportda başga welaýatda ýazga duran üçin işe almalyklary diňe biziň ýurdumyzda bar bolsa gerek. Bu bolsa öz ýurdunda başga döwletiň raýaty ýaly ornuny goýmaklyk bolýar. Dip Daşowudly muallim aýdýar. Balkanda ýa-da Türkmenistanyň beýlik velayetlerinde işe ýerleşip bilmeýänler diňe Daşowudly bu muallim bilen çäklenmeýär. Azatlyk radiosy bilen habarlaşan käbir türkmenistanlylar ýurdun beýlik velayetlerinde hemşeýle tejribäniň giňden ýaýrandygyny gurrun berýärler. Hatda velayetlerden aşawatdaky firmalara gelip işleýän hünärmenleriň we işçileriň hem paýtagtda ýazga durmakda uly kynçylyklar çekýändigi. Şu sebäpli köplenç olaryň öz velayetlerine ýygyna uğradylýandygy aýdylýar. Mundan başga soňky ýyllarda ýurtda işsizligiň giňden ýaýrandygyny, işe ýerleşmek üçin bolsa idara kärhanalaryň ýolbaşçylarynyň ýa-da araçylaryň raýatlardan para peşkeş almak tejribesiniň barha möwjüýändigini Azatlyk radiosy bilen gurrundaş bolýan türkmenistanlylar aýdýarlar. Aýdylmagyna görä häzirki wagtda raýatlar ýurtda diňe tam süpürji bolup işlemek üçin 1000 Amerikan dollary, mektepde muallim ýa-da çağlar bagynda terbiýetçi bolup işe ýerleşmek üçin bolsa 3000-den 4000 Amerikan dollaryna çenli möçberde para bermeli bolýarlar. Türkmenistanyň media serişdelerinde ýurtda täze iş orunlarynyň döredilýändigi barada ýygy-ýygydan maglumatlar peýda bolsa-da, Türkmen hökümeti ýurtdaky işsizleriň sany baradaky statistik maglumatlary häzire çenli ilat köpçüligine ýetirmän gelýär. Şol bir wagtda ýurtda bir velayetde ýazga duran raýatlaryň beýlik velayetde işe ýerleşip bilmeýändigi baradaky maglumatlar dogrusunda da ne türkmen häkimetleri ne de media serişdeleri kelam söz aýdýarlar. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email bergisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email bergisi gmail.com.
Gepleýär Azatlyk radiosu eferde men Sultan Atsylywa gepleşiklerime dowam edýär. Aşgabatyň döwlete degişli dukanlarynda ýene-de şeker gytçylygy duýulyp başlandy. Soňky bir hepde bäri Aşgabatyň döwlete degişli dukanlarynda da hususy dukanlarynda da şekeriň tatuwda bolmaýanlygy barada maglumatlar bar. Döwlet dukanlaryna baryp şeker barmy diýip soranyňda tatyjylar şekeriň eýen bir näçe ünler dukanlara gelmeýändigini aýdyp, şekeriň tatuwda haçan boljakdygyny bilmeýändiklerini hem sözüne goşýarlar. Täze plan waty şeker bolar diýilse, onda adamlaryň şekerlerine garaşyp, şol dukanyň öňünde nowata durmaklary ähtimal. Şeýle nowatlaryň döremedligi üçin bolsa, tatyjylar şekeriň haçan bolaýmak mümkinçiligi barada hem dilýärmeýärler diýip, Aşgabatly ýaşaýjy 50 ýaşly öý hojalykçy Enegul daýda aýdýar. Aşgabatyň 11-nji kiçe tarapçasyndaky Türkmenistanyň et-tüýt önümleri adyk sowdasyna degişli ikinji dukana. Aşgabatyň Alşenowy köçesindäki Bahtiýarly etrap adyk sowdasyna degişli 48-nji dukanyna we başga da bir näçe dukanlara aýlanyp şeker satynyp bilmeýändigini hem Enegul daýda sözüne goşdy. Geçen ýylyň oktýabr, noýabr, dekabr aýlary gyt bolup, adamlaryň uly nowatlaryny döreden şekeriň, ýagyň täze ile geçip ilat üçin el ýeterli bolandygyny, emma täzeden şekeriň gytalmagynyň öý bikelerini alada goýandygyny ýaşaýjylar aýdýarlar. Ozal gytgaryda öwrülen ahal ýagynyň hem şuguller bolelin däldigini, ýöne onuň şeker ýaly tatuwdan ýok bolup gitmeýändigi, bir dukanda tapdyrmasa ýene bir dukanda tapyp bolýandygyny, ahal ýagy tapdyrmaýanda hem onuň ornuny tutup bilen başga ýaglaryň bardygyny, emma şekeriň ornuny hiç bir haret bilen çalyşyp bolmaýandygyny Enegul daýda nygtyýar. Köp çagaly maşgalalaryň gündelik durmuşynda hem şeker ýagy diýendatlaryň hökman gerek bolen anha türkmeniň uly maşgalalarynyň türlü miwelerden mürebbe gaýnadyp, süýji şeýreli içkiler taýýarlap, indiki gyşyň aladasyny edip başlaýan döwür hem ýetip gelýär. Şekeriň hälisinde tatuwdan aýrylyp durmagy bizi gaty alada goýýar. Soňky şeker gantyňa bir döwlet dukanlarynda däl, hususy eýetçilikdäki dukanlarda hem tapdyrmaýar diýip Enegul daýda aýdýar. Şol bir wagtda etraplarda ekilýän gant şondurynyň öz ýurdumyzda şeker bilen üpçün etmäge ýeterlikde hem aýdylýar. Emma şekeriň näme sebäpden gytgaryda öwrülmeniň sebäpleri ýaşaýjylar üçin düşnükli bolmanda galýandygyny aýdýan ildeşlerimiz juda kän. Türkmenistanda indi bir ýyl bäri şeker, gant, ýag diýen haretlaryň gytalmagynyň daşary, ady haretlarynyň ähli görnüşleriniň hem narhlarynyň ýokarlanýandygy hem gözeýilýär. Ady haretlarynyň ortaça 40-50 göterim ýokarlanandygyny ýaşaýjylar aýdýarlar. Ýurtda dollaryň tatuwdan aýrylmagy bilen telekeçileriň towdasyna konvertasiýanyň çäklendirilmeginiň netijesinde hususy dukanlarda hem şekeriň, gandyň gytalandygyny, bu gytçylykdan çäklendirmelerden bolsa telekeçileriň hem ýönekay halkyň hem dürli kynçylyklara tedawar edilýändigini hem ýaşaýjylar nygtyýarlar. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isteseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmen medeniýeti Türkmenistanyň Kataryň tanymal halkara universitetleriniň filiallaryny döretmek tejribesi bilen gyzyklananlygyny, milli bilim sistemasyny ösdürmek üçin bu urda Katar bilen birlikdäki proýektleri ara alyp maslahatlaşmaga ähmiýet berýänligini ýazýar. Türkmen döwlet habarlar gullugynyň maglumatyna görä prezident Gurbanguly Berdimuhammedow Kataryň bilim fondunyň ýolbaşçylary bilen duşup, bilim pudagyndaky hyzmatdaşlygy ara alyp maslahatlaşypdyr. Eýsem bu Türkmenistanda bilimli kadrlar babatdaky garaýyşyň üýtgemegine umyt döredip bilermi? Azatlyk radiosu bu soragy Türkmenistanyň alternativ habarlary proýektiniň baş redaktory Ruslan Miatiýew berdi. На самом деле эта инициатива неплохая. Эта инициатива полностью поддерживается и Hakykatda bu başlangyç ýaman näl. Bu inisiativa dol gollanýar. Ýöne bu hili ideýa ýa-da pikir almak üçin Katara gidip ýörmek kökman näl. Öz goňşularymyza şol sany Gazagystanyň tejribelerine göz aýlamaga ýeterlik. Bu döwlet ýylda öz raýatlaryny müňläp daşary ýurda dünýäniň iň goňat okuw jaýlaryna okumagy berýär. Özüm bu döwlet soňra olaryň ýyllaryna dolanyp gelip alan bilimlerini hem de tejribelerini öz ýurtlaryna Gazagystanyň peýdasyna ulanyp bilmekler üçin ähli şertler döredýär. Ondan ol oglanlar
we gyýylar ören gowy işlerde yerleşýärler. Olaryň aýlyklary hem ören ýokary. Olara daşary ýurtda okumak üçin berilen grantyň çägine belli bir şertler bar. Ýagny olar soň adyndan 5 ýyl döwletiň haýryny işlemeli. Bu program arkaly müňlerçe, belki de 10 müňlerçe Gazagstanly daşary ýurtlarda bilim aldy we ol gowy netije berýär. Это действует, и это очень хорошее. Через эту программу прошли тысячи, если не десятки тысяч казахстанцев. Egerde türkmen misalyna dolansak, Türkmenistana häzir bilimli kadrlar juda zerur, emma daşary ýurtlarda okan oglan gyzlaryň ýygyna kän gelmeýänligi, olaryň diplomlarynyň ikrar edilmeginde bökdönçlügün köpdigi, ikinciden türkmen aýlyklarynyň azdygy aýdylýar. Sizin pikiriňizçe Türkmenistanyň öz bilimli adamlaryndan ýurduň bähwidine peýdalanyp bilmezligine esasy päskel berýän zat näme? Моему мнению, это просто огромный, созданный еще Ниязовым и Menin pikirimçe bir ýerde entek Niyaz döwrüne döredilen we häzir prezident Berdimuhammedow tarapyndan dowam etdirilýän ägir doly bürokratik aparat bar. Onsoň biziň daşary ýurtlarda bilim alan studentlerimiziň bularyň hemmesinden aýdaly diplomlaryň ikrar edilmeginden geçmek üçin ne wagtlary, ne de islegleri bar. Sebäbi ören kän wagt alýar. Uzun nowatlarda nerwiňiz aýalamaly, köp pul harçlamaly bolýarsyň. Netijede öz bakasyny agramly bilýän, öz alan bilim bilen sol bilim alan ýerine ýa başga bir ýurtda has gowy iş alyp biljegini bilýän oglan gyzlar sol ýerlerde galmagy saýlap alýarlar. Çünki olar Türkmenistanyny özlerini nämelerin garaşýanlygyny, nämelerin içinden geçmeli boljakdyklaryny gowy bilýärler. Biziň ýurdumyzyň bu kynçylyklar aradan aýyrmagy we öz adamlarynyň durmuşda öz ornlaryny tapmaklaryna ýol bermegi gerek. Sebäp türkmenler öz ruhy, durmuş ýörelgesi boýunça hemişe öz ýurtlaryna, ata-babalarynyň watanyna, enatalarynyň ýaşaýan ýerine, doglan we duýan ýerlerine dolanmaga çalışýarlar. Emma muňa garamazdan ýyllaryna hiç bir şert bolmansaň, öňlerini pul we nerwi ýan uly bürokratik bäsgelçilik keserip duran soň olar Türkmenistana gelmek islemeýärler. Многие не собираются возвращаться, потому что нету никаких условий, и есть вот эта большая бюрократическая машина. Türkmen hökümetiniň käbir tanqidçilary siziň diýen bürokratik päsgelçiligiňiziň bilkastan daşarda bilim alan ýaşlaryň öňüni almak üçin döredilýänligini, Türkmen hökümetiniň hakyky bilimli ýaşlardan çekinýänligini, olara ynanmaýanlygyny aýdýarlar. Eger öz bilimli adamlarynyň ýüz öwürse Türkmenistan ösüp bilermi? Нет, роста, к сожалению, не будет. Действительно, есть такие подозрения, мысли высказываются. Gynansak da ösüş bolmaz. Hakykatdan hem şeýle ananmalyk şüphe bar. Ýurda bilimli adamlar gerek däl. Sebäbi bilimsiz adamlar bilen ýurt dolandyrmak has aňsat diýen pikirler aýdylýar. Bilimli, okan adam öz hukuklaryny hem biler. Gerek däl zatlar barada hem pikirini aýdar. Şu sebäpden başlangıç gowy, isleg bar. Emma bir isleg soňu bilen durmuşa geçmeýär, ýol almaýar. Bir deýän durmuşa geçirmek üçin hiç bir zat edilmeýär, elbetde. Nowatdaky ogodan ýokary kuzaýyn hem açyp bolar. Oňa halkara diýen at berip, Aşgabatda ogodan jaý hem gurup bolar. Ol okuzaýyny mallum kadrlaryny toplap, halkara uramalarynyň aýdaly BMG-nyň we Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň wekillerini çagyryp, wagtal leksiýada okudyp bolar. Soň bu barada metduatda habar berip de bolar. Emma bular görnetün yeterlik bolmaz. Это потом можно будет красиво описать в газете, но этого явно недостаточно. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanar. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi Azatlyk Radiosynyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Türkmenistanda bir harby namaz okuýany üçin işden kowuldy. Türkmenistanyň harbylar bilen birlikde beýleki döwlet işgärleriniň namaza taşlamaýanlygy üçin işinden kowulýanyny öňe sürilýär. Muň bilen baglanşykly soňky wagtlarda Azatlyk Radiosy bilen ara gatnaşyga geçen Türkmenistan raýatlarynyň sany köpelýär. Goloýda bolan şeýle urwakanyň pidasy ogolky harby efirde adanyň tutulmalygyny haýyş edip Azatlyk Radiosyna öz başyndan geçirenlerini gurrun berdi. Oňa ogoly bilen işleýän ýerine namaz okumagyny goýbosyn etmek üçin dürli gysyşlar hem basyşlar edilýär. Hatda ýaşaýan
jaýynda resmiler barla geçirip on otogunda duran Gurhan alıp gidýärler. Muňa garamazdan namaza taşlamayan ol Harvey işleýän ýerinden gün Aşgabatdaky goranmak ministerligine çağırylýar we işinden koglar ýaly esas öredip biljek görnüşde öz eli bilen ýürüýte düşünür şaty ýazmaga mejbur edilýär. Wezipesinden koglan Harvey işgäre maşgalasy bilen ýaşaýan Harvey düşelgedäki jaýyny bir günüň dowamynda boşaltmagy we özüniň welaýaty terk etmegi taşyrylýar. Ogulky Harvey'niň aýalym döwlet işgäri we şol sanda çağalarym okuwa dowam edýär ekeni. Güleran kynçylygy boljak üçin ol aýaly bilen çağalaryny otaýda goýup Harvey bolup işlän welaýatyny taşlap gaýdar. Ogulum oňa telim gedek duýduruş berdiren gierli howpsuzlyk işgärleri para berilen halatynda azar berilmejekdigini we hatda Harvey ulgamda ýokary wezipelere beýgelip gitjekdigini ýaňdyrýarlar. Ýöne ol öz okuwy we harar zähmeti bilen ösmek isleýändigini aýdyp, korrupsiýa ulgamynyň talaplaryna görä hereket etmekden boyun toglaýanyny bildirýär. Ogulky Harvey Türkmenistana ýöredilýän korrupsiýa düzgünine goşulşmakdan ýüze urýan diňe bir Harveylaryň däl, galy berse de beýleki döwlet işgärleriniň hem özü ýaly toslama esasda işinden kowulýanyny aýdýar. Ol namaz okuyanlaryň hiç biriniň hem haýsam bolsa bir syýasy ýa-da dini topar bilen ara gatnaşygynyň ýokdugyny we bolubam bilmejekdigini tap, olaryň da edil özü ýaly ata-babalardan gelýän dini itikat ýoluna eýerýändigini belleýär. Ogulky Harvey işten kowulmagynyň dälle aslynda dogan garnaşlarynyň hak hukugyny aramaga gollaw berip duýguduşlyk bildirmegiň deregine ýurtda ýöredilýän şeýle syýasatyň tarapyndan çykyş edip aýdylany ýaly edi bermeli ekeniňde sen özüňde güne diýmeginiň özüne gata agyr degýändigini ýytaýar. Ýatlap geçdik, Türkmenistana namaz okuyanlara we sakkal uýurýanlara garşy basyşlaryň hasam batlanan arada ýygyderli dürli maglumatlar ýaýramaga dowam edýär. Geçen ýylyň ahyrynda Azatlyk radiosyna interwýu beren ogulky bir döwlet işgärem özüniň namaz okuyanlygy sebäpli işinden boşadylanyny we maşgalasyny eklemek üçin Türkiýe rehmet migrantlygyna gaýtmaga mejbur bolanyny aýan edipdi. Ýatlap geçdik, dini bilen baglanşykly basyş edilýäniň arasynda aýdylýan bu wakalar dogrusynda Türkmenistanyň degişli resmiýetlerinden şeýlede din işleri boýunça geňeşinden nähilidir bir maglumat ýa-da kommentariýa almak başartmaýar. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň döwlet departamenti tarapyndan dünýäde din azatlygy boýunça ýaýradylan ýyllyk hasabatda hem Türkmenistanyň düýplü alada döredýän ýurtlaryň arasynda galmaga dowam edýändigi billenýär. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýän. Birleşen Ştatlarda geçirilen prezident saýlawlaryndan öň Aktamyň öňkü milli howpsuzlyk maslahatçysy Michael Flynn'i Rus kompaniýalar tarapyndan 67 000 Amerikan dollarynyň gowrak pul tölenini diýilip Birleşen Ştatlaryň Demokrat kongresmeniniň ýaýradan resmi namalarynda aýdylýar. Birleşen Ştatlaryň Maryland ştaty boýunça wekili Elijah Cummings prezident Donald Trump'yň administrasiýasyndan Flynn'in daşary ýurt hökümetleri bilen gatnaşyklary we bähwitleri barada hemme taraplaryň maglumatlary bermegi sorady. Gürün edilýän resmi namalarda Flynn'in 2015-nji ýylyň dekabr aýynda Moskwadaky dawara gatnaşanlygy üçin Russiýa döwleti tarapyndan goldanýan RT telekanalyndan 33.750 Amerikan dollaryny alandygy görkezilýär. Bu waka Flynn'in Trump'yň kampaniýasynda resmi taýdan maslahatçy bolmadygyndan bir näçe ay öňe gawat gelýär. Flynn'in RT bilen mali gatnaşyklary daşary ýurt hökümetlerinden sowatlar baradaky konstitusiýon düzgünnamany bozup biler diýip Cummings aýtdy. Ol Trump Flynn'i milli howpsuzlyk maslahatçysy edip bellemeden ozal onuň alyp baran işleri barada Birleşen Ştatlaryň wekiller öýündäki gözegçilik we hökümet reformalary hakyndaky komitet tarapyndan geçirilen derňewler döwründe ele salynan resmi namalary ýaýratdy. Geçen ay öňkü armiýa generalynyň dekabr aýynda Russiýanyň Birleşen Ştatlardaky ilçisi bilen geçiren gepleşikler dogrusynda vice-prezident Mike Pence we Aktamyň beýleki resmiýlerine dolu maglumat bermändir diýen habarlar ýaýran soň Trump Flynn'i milli howpsuzlyk maslahatçysy wezipesinden çekilmäge mejbur etdi. Flynn'in Russiýa bilen gatnaşyklary Birleşen Ştatlaryň Federal Howpsuzlyk Bürosu tarapyndan jikmejik derňelýär we bu wekiller öýüniň we senatyň komitetiniň Trump'yň kampaniýasyndaky resmiýler bilen orsiýetleriň arasyndaky gatnaşyklar baradaky derňewleriniň bir bölegidir. Täze ýaýradylan resmi namalarda Flynn'in we onuň ul ogly Michael Flynn'in Moskwadan saparynyň dowamında eden çykdyjylarynyň şol sanda gymmatbaha
Ýa mihmanhananyň töleginiň RT telekanal tarapyndan tölenendiği görkezilýär. Şeýlede RT telekanal tarapyndan görkezilen gala konserti döwründe Flynn Russiýanyň prezidenti Vladimir Putiniň gapdalynda oturan pursatyny görse bolýar. Cummings Flynn'in RT telekanalynyň tölegini kabul etmegi Birleşen Ştatlaryň konstitusiýasynyň syýlygy baradaky düzgünnamalaryny bozdy diýdi. Bu düzgünnamalarda dinjalşa ýagny pensiýa çykan harby ofitserleriň daşary ýurt häkimetlerinden syýlyk ýa-da sowut kabul etmegi gadagyn edilýär. RT telekanaly özüni garaşsyz habar ulgamy diýip atlandyrýar. Ýöne Birleşen Ştatlaryň aň togulluklar tarapyndan ýanwar aýynda ýaýrydylan hasabatda indi uzak wagt ýary Birleşen Ştatlaryň hökümet tarapyndan RT-niň Rus propaganda ýaraw hökmünde hasaplanýandygy ma'lum edildi. Mundan başga da Flynn'in geçen ýylyň awgust we sentýabr aýlarynda Washingtonda eden çykyşlary üçin hem 11.250 Amerikan dollaryny alandygy barada resmi namalarda aýdylýar. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Azatlyk Radiosynyň rus dilindäki web sahypasy işläp başlady. Biziň maglumatlarymyzy indi rus dilinde rus.azatxabar.com salgy bilen internetde tapyp bilersiňiz. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepler Azatlyk Radiosu. Eferde men Şaýmyrdan Olumrady Kabuldan siz bilen. Demirgazyk Awganystanyň Jowzjan vilayatynyň paýtagty Şybrgan şäherinde türkmenleriň dana şahyry Magtymogly Praga bagyşlanyp dabara geçirildi. Onda Magtymolynyň döredijiligi barada gurun edildi. Hormatly radio dinleýijiler, dabarany gurnaýjylaryň biri hanym Hadiýa Nazary bilen söhbetdeşligi size hödürlýär. Magtymogly Praga diýende ilmi, edebi, ferhengi, syýasy, iktisady taýdan bize uly skolar goýdydan şunu skolarny bizden Jowzjan vilayatynyň türkmenleriň arasynda ähli ilmi Magtymogly Pragaň mahsuly alındy. Magtymogly Pragaýynyň ýyl dönümi may aýynda bellenýär. Siz irrek geçirýär diýipsiňiz de şeýlemi? Öňünden geçirdiler şunu. Magtymogly Praga hakda aýdymyzda indi biz haçan ýatlasagam azda, ýylda bir gezek däldi, haçan ýatlasagam az. Başga da aýal gyzlar Magtymoglynyň döredijiligi barada bilýärmi? Onuň goşgularyny okap, taglimatyny düşünüp bilýänler barmy başga da türkmen denalarynyň? Howa, bizde indi gün-günden Awgastan türkmenleriniň ýaşlary, ýaş aýal gyzlary gün-günden ösýärler. Magtymogly hakda kitaplaryny okuýarlar, bilýärler. Magtymogly her üýde ýatlanýar. Ýaş aýal gyzlar hasam istirap uzaklanýarlar. Ýigitlerimiz de goşdylar. Ilki türkmen dilini öýrenjek bolanda, ýa Magtymoglyny dilinden başlaýar. Magtymoglyň kitabynyň başlap, Gurgalýasy başga şahyrlaryňdan başlaýar. Sebäbi Magtymogly diýende biz türkmenler üçin nusol geçenadymda. Bugünkü Magtymogla bagyşlanyp geçirilen ýygynaga aýal gyzlar gatnaşdy diýdiň. Hançydaga adam gatnaşdy? Meni infeksiýonlardan häkel aýal gyzlarym söyleme kanse yüzleşte aýal gyzlar bar. Bu aýatlardan gatnaşdylar. Ötele şoňy ýokdularda söyleme. Magtymoglynyň taglimaty ören giňde Magtymoglyny öwrenmek üçin size göre näme bolar? Magtymogly hatda näse aýtsak, näse sözlesek. Magtymogly hatda indi şu hasam kan Awgastan türkmenleriniň arasynda ýaýratmak üçin ol biz ýaşlaryň borjumuz ol. Biz ilimli, bilimli kişileriň borjy ol. Bizki nesillerimize biz şunu yitirmeli. O bizim borcumuz. Başka şahirler başvuruyor yana. Bir Magtymogly indi ýa-da aýtsagym zelili yana, azady yana. Orada da eýdi. Şuna yana bizim şahirlerimiz kan. Bular hakda. Indi bular ähli şu ilimperwer, ilimli, bilimli, edebi adamlarymyza bir borcumuz da biz ýaşlarymyza ýetirmek. Bizim Awgastan türkmenleriniň ýaşlary, aýal gyzlar ösüp barýar. Mendäle öňden bu iş başarýarsa, geljekde nesil we nesil ýetirişdikden şu öňden. Söhbetdeşlik geçirip azatlyk ýetiren Şaýmyrdan Olumrady. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.